Assalamu alaykum. Hormatly Beşiktaş podcastlarının dinleyicileri. Biz bugün 3 tane yurdumuzun awrayını halkara derecede götüren türgönlerin zahmet çeken yerine mehmançılıkta. Bizim yanımızda hazır sambo oyuncu halkara bayrakların iyisi Ruşana Nurjoğova. Edil şolar ýaly ýene de halkara bayraklarına iyisi İlyas Möminow, Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň işgäri, hemem sambo oyuncu dünya çempionu, dünýäniň we Aziýanyň çempionu, Gul adam Babamuradow ýanymyzda. Mehman alaňyz üçin köp sag bolun. Sag ol. Siz bu arada köp adam bilýän, esasen Gul adam köp tanýarlar medeniýetde zatda. Men aslında gepimize başlamakar men öz jurnalist kardeşlerime biraz zeýrenizim bilýär şu taýda. Sebäbi ýurdumyzyň islenlik uğurda, ilim, bilim, olimpiadalary, sport, futbol tapady. Uğurlarda üstünlikleri ýeten biziň näçe ildeşlerimiz var. Näçe watandaşlarymız var, ýaşlar var, ullar var. Ýöne näme düşündirdiňe bellileriniň atlary, mysal biz medeniýetde köplençe Gul adamyň adyny eşitýäs. Aslında sereseň, mysal Nurjoğova, Ruşana da ondan kemdäl, Möminow, Ilyasam ondan kemdäl. Bular ýurdumyzyň çempionatlaryna da, halkara çempionatlarda da uly bayraklara eýe boldular. Türkmenistan prezidentiniň bayraklaryna da eýe boldy bular. Ýöne medeniýet gynansak da diňe bellilerini gatken mahabatlandyrdy. Gallaryny käbir öňe çykarmady. Men asyl şu üçsüni bile çağırmamyň sebäplerini bir şol, şunky gepleşige birinji sebäp şol. Ikinji sebäbim şol üçsü esasen sport karierasynda durmuşyna hiç gaýsa bir-biriniň üzüňe bolmadyk. Ruşana bilen Gul adama çağırıp dosty. Nem İlyas bilen Gul adam, bular maşgala urdarýan ýakynda. Size bagtar arzu edýäs. Indi gurrun men var, Ruşana bilen başlasyn diýär. Ruşana sen Gul adam bilen çağırıp dosty, dogry. Dogry belli geçdiňiz. Näde başladyňyz? Şu sambo söwüş, soňra gyzyklanma, şoň durmuşyňda näde girdi? Biz çağalyk wagty bir-birimizi toy göreşlerde görýärdik. Toy göreşe çağırylanda baryp toy göreşlerde görüp göreşýärdik. Gul adam bilen soň Neba Filatyň Seydi şäherinde Türkmenistan çempionatynda ýene garşy duruş geldik. Toy göreş diýeniňiz owada ikiňiz bir-birinize toy göreşýärdiňiz. Ýok, toy zat edinde toy göreş berýärler. Adam. Zenanlarım görüşýär. Zenanlarım görüşýär, oğlanlarım belli pelwanlarım görüşdi ýamrda. Nimedlen okmy? Siz maşgalaňyzdan biz zenan bolup görüşüp görseňiz, muny ýazgyrmadylarmy? Size näde oňladylar beýle? Maşgalamda maňa garşylyk görkezen adam bolmady. Gul adam sen ne boldun maşgalanda garşylyk görkezen? Görüş, toy görüşlerine gatnaşmagy? Ýok. Mende de garşylyk bolmady, bir ejem kalkym. Ýöne biz başlamaklarymyz gyz maşgala, aýal maşgala azdy. Ýok diýen ýalda Ruşana bardy, ýene bir gyz bardy. Rana uzak bardy, şu adam görüşdi. Şu üç anykdy da, opşum şol köýden de aýtrapdym. Şu gyz bardy, ondan başga gyz ýok. Ýani zenanlaryň azlygy size hiç ýyly näde? Bir jemgyýet näde derkäden pikir döretmedi. Ýok, olar tersine beýnädi dedi, oğlanlaryny görüşdirýärler. Siz oğlanlara garşy da görüşýärler. O da bir görüşmýär. Biz kiçilikde gyz görüşçi gyz az bolan soň bizi käbir ýarışlarda, etrap ýarışlarynda oğluny bilenem goýýardyk wagty. Ve siz ýere serýärdiňiz oğlanlary. Gaty näde diýen? Yüzleşesin gelmeyen ýagdaýda zenan bolup görüşe çykýan, onuň ýerine serlik gaýdýar. Bolýar, indi ola çağırykdan şeýle lübitelski başlady orada, özüňiz şeýle gyzyklanıp. Professional
ýagdaýy näil geçdi? Kim maslahat berdi size? Yok, men sport bilen meşgul bolmalıyım. Sportun professional bolmaly. Professional durmuşum akım diýişýär, akım bilen gitdiýän eken. Mektep, orta mektep okan wagtymız trener geldi, trener bilen treningge gidip başladyk. Oňa çeni trener ýok, diňe köçede özümüze kalaşýardyk. Son beni Liverpool'a şäherine alıp gaýtdylar. Son ondan soň instituta girdim, professional sporda girdim. İlkinci tälimçiňiň ady ýadyňyza düşer? Men ilkinji tälimçim Zaydullah Hudaýbergenov. Näçe wagt bilen wagt geçirdi şol? 10 ýyl geçirdi. 10 ýyl ýaly. Gulbadam sizin şol türgän mersinki başgamy? Yok, men başga. Biz oğlamız ayrı. Siz ayrı oğlan. Ýöne duşýadynız. Duşýadyk. Diňe görüşlerde duşýadyk. Toy görüşlerde eýişýadyk. Soňny halkara ýarşlara bile gidip başladyňyz soň. Yok. Ol haçan boldy? Misal siz milli ýygyna bile girdiňiz näme Ruşanada? Yok. Ruşana ýerler girdi. Irak girdi. Ruşana sen halipan bolýarmy? Senior bolýarmy? Yok, biz menden öňrek instituta girdi. Bundan soň men girdim. Yok, okuwa girmek gidýärdiň. Bundan öňrek çykdym men. Daşarda çykyp Daşarda. Daşarda Ruşana öň çykyp başlady. Ýöne institutda Gulbadam birinji girdi. Men seýa bundan oldu. Düşündüm. Men okuw döwürlerine gittim. Daşarda ýöne bul ýerrak kiçi wagtlary çykyp. Men orta mektepde 10-njy klas wagtym daşarda çykyp başladym. Ne bu bir dostluk kaçın dördü onu diýeýin. Institutda. Institutda bile. Bu bir dostluk institutda döredi. Institutda esas şotaýdy. Ne Gulbadamdan sorajak. Gulbadam meni birazcık halkara sportları izlerleýärler. Diýeli yüzmek boýunça Rio'da Olimpiadada Merdan Ataev ýanyşmasam Türkmenistanda. Men arkadaşım, familiýadaşym çok üçin ýaly. Türkmen dünýäde ýanyşmasam 13-nji 12-nji ýer aldy. Ýöne şoň altyn medal bilen Merdanyň arasynda 3 sekund tafawut bar da, diňe. Ýani 1, 2, 3 borly. Şol 3 sekund sen 13-nji diýerde aty tonki tafawut bar. Sizin sambo görüşünde de nälemeler var? Sambo söwüşünde näle bizim bilmeýänimiz, jemgyýetiň bilmeýän nämeler bar? Bizde de şol 3 sekund tapawda edenek ýöne 3 sekundda yeňilip bolýar, asqyn galyp bolýar, yeňip bolýar 3 sekundda. Ya utup gelýän, utuş gazanyp gelýän bolsaň, indi utdum diýip arkaýlaşmaly. 3 sekundda bir emel edip men ýetişip mümkin ol. Deňmeden misal samba görüşünçe deňden bolup kalsa 2 açko bal bolsa soň insan kalan utýar-da. Bizde de şoň ýaly çysyrly ýerler bolýar. Ýani bizde 4 minut berýär. Opşy bizde belli bir wagt bar. Şo wagtyň içinde arasy utupba bolmasa da utup gazanyp utmaly 4 minut. Emmi şu da ýagdaý. Misal halkara bäsleşige gitdiň. Şoğlu bolýan wagty bar, şoğlu bolmaýan wagty bar. Ýa-ni uçordan ýa düşüp diňe alyp geçmedin, ýa bir ýerden gazaftrygynda ertirliginde bir zat işläňen emetmedi. Ýa-da bir taýýarlap geçmeden bir zat boldy da bolýar. Sen 100% özüňi goýup bilmedin. Medal almedin. Şoňaly halatda da näil duýar özüň? Sportsmen şoňaly ýagdaýda özüni näil duýar? Oň ýaly halatlarym bolýar, sebäbi ýolda bolýar, wagtken näme özüň taýýar bolup berdin gitdiň-de, taýýarlyk görýän-de bir ýarşy. Bolup bilýär, birden näme syrkoldaşy mümkin üşäp ýolda eli bir erwet zat diýip boluşy mümkin. Oň ýaly wagtlarym bolýar, şoň ýaly ýerde oturan wagtlarym bolýar. Erwet duýan sebäbi şonça wagt bir ýarış üçin biz bir gün ýarış geçip gitdi. Bir gün ýarışda 4 minut, 4 minutdan 4 saatga görüşmeli bolsak, biz näçe wagt şoň taýýarlyk görýäs. 2-3 aýlapda
Şoň üçin eger uttursak eret bolýardyk. Eret özüň duýan ýöne şo wagtda özüňi elden näme Özüň serini saklamaly şo taýda. Zat etmeliler-de. Pikir näme bolmaly? Ne pikirini jemlemeli şo taýda. Elbetde jemlemeli. Pikirinde şu bolmaly. Medal almaly diýip pikir bolmaly başa. Ýok, uşu siz diýäňiz utulan soň. Ýok, utulmaga. Utulanda soňuşur. Enda me düşöpçe çykjak bolan, soňuş düşöpçesinde. Ýok, diňe nastroýum oňarýan. Näme? Yeňişe özüňi taýýarlaýasyn. Güzel şeýle. Diňe näl ýagdaý bolanda da yeňişe özüňi psikologik ruhtaýdan hukman taýýarlaýan. Öyle. Men İlyas'a da geçeyim. İlyas Kırgızstan Respublikasında geçen bütün dünya çarodarlar oyunlarına bizim milli yığın toporlaýyn, milli yığın toporlaýyn diýen toporlaýyn ikinji ýer alykda şonda iň köp medal alan ýurtda orda. Öz çarodarlar oyunlary bir hil bizim bir adaty bolmadyk. Eşitýän oýnamady bir hil olimpisk oýunlarda zatda o taýda näme oýunlar esas nemede esas öňdedi. Esas şu çaro ýurtlaryň görüşleri wady. Onsoň o atly zat oýunlary bolýar. Oğlak kaptı diye şolar ýaly oýunlar wady. Esas şolar ugurlar wady. Görüşüňe bir näçe ugurlar wady ýöne. Oşa görüşüm men üns berdim kuraş diýip görüş türkmen görüşüne çelli wady. Kuraş görüşi. Güýçli ýurtlar madrasya wady esas güýçli garşylar şonu. Mongoliýa döwleti wady, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızstan wady. Indi İlyas, yeňiş kazanmak var, kazanmazlyk var. Indi öňen sorapmy soraw ýöne podcasting dinleýijiler üçin gaýtdan sorajak da. Siz ne jemgyýetiň adamy, ýoly çykýanyz, ize çykýanyz. Baý bu İlyas şonam ýeň ölmediňe diýdi da biri ýeň säňden. Baý şo medalym al ölmediň de diýdi. Indi şoň sportsmen näili reaksiýa bermeli, näili jogap bermeli ýa-da jogap bermeliler, näme etmeli? Sportsmenler aslında birinji bolana bizim seýelimiz, maksadymız şu birinji ýer almak. Birinji maksadymyz şo bolýar. Daşary ýurda gitseň ýa-da ol hasam jogapgarçylygyň artýar. Bärden gidenne ýa-da öňünden käwür ýaşy has näçe ýyllar taýýarlanýar. Üçde Aziýa oýunlaryna näçe ýyl taýýarlyk görüldi. Başga da şolar olarak ýaşylar ýyllap taýýarlyk görülýär. Maksadyňam birinji ýer. Soň utuluşam bolýar. Diýär, hemme türlerde bolýar, utuluş bolýar. Utulan wagtyň hakykatdan hem gynanýar. Diýär, bar maksadyň şu birinji ýer almakda. Hemme zady ýadyndan çykarýan toý ýa-da bar zady ýadyndan çykaryp şu turnawka gitmek bar birinji maksadyň bolýar. Soň näçe ýyl taýýarlyk görýän soň barp aňada da utuluşa feýdalar bolýar. Ýa garşydaşyň özüň ýa-da geçýär. Utulan wagtyň gynanýar. Onu sen şu ýeňlendiňe zeýrendi da biri. Ay şo medalym alynmady diýdi. Näme jogap bermeli? Men misal sportsmen boldum. Men ýolda ýyzda. Baý bu şonam utulmadymmy diýdi da biri. Bir sowatsyz bir düşünen o. Sen geçen ýoluňy. Olar ýalyk bolýar. Känem bolýar, şeýle zorunçdy. Gawat elýär. Özüň olar hasam beter agyr diýär. Sen näçe türlüş geçýän ol diýen adam sen eden adam hiç edenem derler belki. Bilýän de ol sen kar kösenşe görän o. Aňarda garşydaşyň özüň ýarak ýa özüň güýçlere taýýarlanan bilen okul. Hemme sebäp bolýar da sen utulmaňa. Hemme taraplardan taýýarlanýan käwat bar zadyň taýýar diýip baramady. Bir ýalňyş sen utulur bolýar da. Şo ýagdaýlarym bar bilýär. Onuň hemme ýaşda sen utmak mümkin däl ýa-da. Bar ýaş utup geçmek hemme sportsmene de bolup duranakda bolar. Men Ruşana bilen dowam etjek. Ruşana sen öň bir gyzykly zatlar görüň ýerinde. O taýda sen şonu pikir etmeliler, aljak premiýany, aljak bayraklaryny däl. Şo çöpçede bolup geçecek. Sambo, ýa-ni söwüşdi motorynyň ýa-ni boljak paýtinik duşukda kazanmaly üstünlüğüne ünsün vermeli.
hemme da diyatdan çıkarmaly diýipdiň da bir geze. Özüm bir geze barmağım çıkıp şonu daň pişat bolmadyk ýaly gir gitdim diýdim. Bir şo wakany urun geraýsan. Ya da şoňa waka ken bolýarmy? Soňky ýarşymda boldy şeýle. Waka Özbekistan döwletiniň Taşkent şäherinde çempionat Aziýada 3-nji oruna çykanynda. Çıkacak gelip bolanokmy? Barmak çyksa men çıkacak gelip. Näme üçin özüňi şol hökmana çykmana mejbur saýdym özüm. Çıkacak derdi bolýar, ýene barmak zat derle, uly travma derle, çıksam baglap çykyberýän. Näme mi? Näme mara bir hili şonu öňe aýtyp bereňde näme ýadymy bir hili näme duýdum. Men näçe taýýarlyk gördüm, şu taýda çykyş etmeli. Men az bir barmağım sebäpli, yo barmağımı artyrıp çykman gaýtsam bir hili jogapkärçilik bolajak ýalymy diýip bir hili men şeýle düşündüm. Şu jogapkärçiligi duýýam sportsmen özünde. Ol jogapkärçiligi sportsmen her adamynda duýýar. Daşarda ýaşa gidende, şu taýda Türkmenistan çempionatynda daşarda çempionatlara gidemizde her adamynda duýýar. Sebäbi sana watanyň, enataň, dostýarlaryň hemmesi garaşy şolaryň öňünde şol jogapkärçiligini ödejek bolup her adamda ýadyna düşýär. Ol sportsmen. Şunuň üçin barmağım geçer gider onda medal gaýtanyň gowa. Seni şo öz boýnunda duýan jogapkärçiligiň seni şol duşu gitmäne ýa işe salanan bolsaň. Birinciden hem ol, ikinciden hem ben ulu travma alıptım ayağıma. Ondan sonra näçe ýyl şol восстановление gitti. Şol medal men üçin gerekdi. Şol üçin men görüşdim. Düşündüm. Gulu adam bilen dowam edelim. Gulu adam inne hazır sen nemana sport kariyerana neme olimpik sport kariyerana goýduň dogry. Hazır näme iş bilen dowam edýän? Şu wagtlar öz karieramı goýdum. Sport karieram indi Türkmenistanyň genanlaryň ýygyny toparna tälimçi kömekçi bolup kömek etýärm. Özümde bolan bar okuýumy, tejribemi geljekki ýaşlara öğretesim gelýär, elimden gelenine kömek edesim gelýär. Şoň üçin men fakat Gulu adamyň eline ýetýänler onu gaty bagtly diýip bilýärsiň. Dünýä çempionu elinden tälim alýanlar. Nesip basanany öders. Ruşana sen şu şikesin uzak wagt boldy. 2 ýyl dagy çykmadyň dogrydan näme arena. Indi şol şikesten soň ýakynlaryň, dostlaryň, maşgalaryň boldy şu sport sana gerek geldi. Özüň kösäp ýörme diýip öňünde durdularmy? Böget bolup. Ben dostýarlaryma, maşgalamam bir saparam 10 ýyl göründik görmedi. Naborot diýdiler. Aýan basma diýip oýja. Soň bundan beýik ýene ýarşylara çykmana taýýarlyk gördiňdi. Ruhlandyrdylar gaýtan. Boldular. Başga böwetler boldymy? Mysal diýelim şunu sen sporta çykjak bolan ýa-da mesela şikesten daşaran belki başga alada okuw aladadyr, odur budur iş alada bilemok. Durmuşunda başga böwetler boldymy şu sport karierany taşlap muny taşlaýarlar, muňa geçäýär diýen ýaly. Oýnaşdyň mysal sport goýaýynda şundan men medal gazanmagy kyn özüm şike saldym diýen bir pursatdan boldymy? 10 ýyl pursat bolanyp men esasanam men sport meselemi, sportym ýoluny men gül adam bilen köp zat etdiň gürleşen. Galany maşgalama zadım aýdanmak men sport meselelerini. Gül adamdan soraýan şeýle bolan men kemçiliklerim soraýan näme ýeten o ýetmedi şu ýarşda şeýle boldy şeýle. Düşünýär zat etýär, sen ýene öňe gitmäne zat etýär. Maşgalam bilen sport meselelerini gürleşemek. Açan otay. Ýok. Näme üçin açan olar böwet dolar ýa etme şon diýerler diýen. Ýok, olar diýmerler maňa o zady. Ýöne maňa sport meselede, sport ýolunda glu adam köp düşünýär. Sebäbi ikimiz pastaýan bir ýere gitdik, bir ýerde zat etdik şunuň üçin. Şaýda men näme ýatmak üçin diýsene. Mysal
telekeçilik etjek bolsam da gidip maşgalandan soramady, telekeçiden sonra diýdi. Sen hem joňa etsin de onda. Edil şu soru aslında Ilyas'tan sorasym gelir. Ilyas spordy bir goýoýuna şu ýaman ýada diýär men aty dartgynlyk bar, üstüne bir jogapkärçilik bar diýip bir pikirlenen döwürlen boldumy? Pikirlenen döwürlen boldy, ýani maşgalanana hiç kim bana spordyň goý gerekler diýipken diýmedi. Yani elinden gelendi. Sağlık üçin ediler ýöne halkara ýarşyra gatnaşjak diýip ýörme, şike salarsın diýen bolmadymy? Olar ýa ejim kawa diýerdik. Gynananmy işke salanmady görenne ýa orta çykan wagtym. Ortada da bir ýerin ağırsan ejeler bilýärdi. Görüp şu wagtlar kawa diýerdi. Ýani köp diýmeýärdi. Bir ýerek radaýdy, sam goýýardy. Menne gülü adamyň bir kısan suratyny gördüm de halkara gatnaşyklarda. Gözüniň aşağı göwürtdir bir çala bir şike salypdyr zat bir ýöne elbetde eline de medalam bar. Ne şu suraty gören wagty. Gülü adamyň şike salanlygyny gören gözüniň özüm ýüzüni maşgalasa näme reaksiýa berçoň gülü adam. Meniňe maşgalamda ejim kakam hiç wagtym men ýarışda görüşip duran wagtym görüşlerini görmedik. Kakam ejim telewizorda görüp bilmeýär. Görköz duramok mu bilýäşen ýa? Ýok, özleri gaçyp gitdi gorkýarlar görmedi. Ha, görmejek bolýar. Ýok, aňyrda gapyň aňyrdan gaýryp duran nämetdi diýip boldy. Ha, ýüregi götüren. Götüren ha. Ha, Şu wagtda çende hiçem görmedik sen. Ýöne kakam ýarşym gotorup ýam utup zadym soň gaýtalap görýär. Ha, primoy efir gören. Primoy efir wapşy görünür. Ejeme wapşy görüşüm görünür. Ejen primoy efirim zapsam görün. Ha, zapsam görünür. Ýüregi dözanokda. Ha, ýüregi dözanok. Mesela men bir dörüşdirdim şeýle gülü adam suratlar görenýdim o içinde. Bir ýüzünde gater we şram izi galypdyr bir ganyň izleri gelýär, zat gelýär. Bir içinden diýär adam tahir bar, zenan maşgalada şunu edip bolarmy? Kim etdikerkin? Kim dözdü gülü adama diýip içinden geçýär da. Indi Ilyas gülü adam size maşgala boldyňyz. Maşgala bolmagyňyza sebäpkär kim? Ruşanamy? Ruşana bolýar, men bulardan sorajak da senden sorajak. Bular näme maşgala boldy? Bular yarış sebäpli diýsem bolýan, türgenleşik sebäpli diýsem bolýan. Bular bilegat nädär bu näme halkara yarışlara? Biz biletini okutýardyk. Ha. Bile türgenleşik sapaklaryny geçýärdik. Soň Gruziya döwletiniň Tbilisi şäherine yarşa gidenimizde ölçekden soň ýebiçmäne gitdik. İşimiz şundan soň hemizat başlandy diýen. Ha, şu taýda baş. Gruziýada başlady emler. Ha. Ha, bolýar. Indi men Ilyasym bir soru sorajak. Öňüm sorap, ýene soradym ýa. Öýden ahar kim pişirýär? Gülü adam Ilyasmy? Gülü adam pişirýär. Ne bolanokmy? Konflikt bolanokmy? Ikiňizem dünýä çempionu. Problemadan. Gülü adam Ilyas sana diýär, elim süýjü diýäm sana. Kendi ağzı oturup koyan. Neden mi? Değişen. İlyas korkuncuğuna diýäm ýaçyndan süýjü pişirýär. Ödünü daran. İlyas korkuncuğuna diýäm ýaçyndan gülü adam süýjü pişirýär. Süýjü sürmeye başlady endi. Ha, başlady. Başladı. Bolýar. Indi siz 3 bolup häzira görýän ýene de sport uğruna işlemärä dowam edýäňiz belki edil ne gülü adama böyle milli türüne, milli ýygyň toporuna kömek edýär tälimçiligine. Umman ondan daşary 3 bolbam siz häzir bir sport zaly dolandyrýaňyz, ýaşlara öz tejribelerini paýlaşmaga dowam edýäňiz. O adyna da gowat goýupsyňyz, maşgala sport zaly diýip. Şu maşgala sport zalyna näme şu maşgala diýip at goýup, Ruşandan soraýyn. Ruşan senden soraýyn. Şu soru gülü adam geçirip koyuyor. Gülü adam geçirip bolýar. Gülü adam näme üçin maşgala diýip goýdy? Ilyas özü şol zal açalı zal bir ýerden zaljagy edilen diýip aýdyp ýörýär-de hemşe toýdan soň öz oğlumuzdan gitse gowalarym gadyp hem ýaşlara sporda öğretsem gowa endi gedin zalip. Soň pikirlendik, bäri geldik gördük. Soň ýoşdan başlady, soň adyny
adnama näme goýaldy diýip maslahat etdi de. Aýşem oňa goýaldy, son kellen birden geldi. İkimizem sportsmen. Kimden maşgala? In maşgala indi gelecekde de maşgala sporda bolsa da soň zalyň içinem şu düzgündiräkdi eden düzdükde. Men näme pikir etdim bilýärmi? Şäherde sport zalken, sport merkez. Ýöne mysal ejesi, qaqasy, çağasy bolup 3 bolup ya 4 bolup maşgala bolup barmana oňoýly sport zal ýok bolaýmasa şoň üçin şoň oňoýly bir ýyly şert döretdigim kädip pikir etdim. Ya ýalňyşam Ilyas? Bizning ýafat maksadymyz birinji bilen sportda sürmek, beden sağlygyny, sporty. Boşanma başlarsek birinji maksadymyz var. Sonra özümizden primeralya gelinim sportsmen ana başgalaram sorar ýaly. Emme sağdan oljakda, sağdan durmuş, sağdan ýörelge ýerip çağlarynam sporda berseler, hem pikirlendik, hem çağlarına sporda berse, özlerim sportla meşgullansa diýip ondan Şu şertlerini şu ara sağladığınızda bärde mümkinçilikler boldy. Yani emme taraplayın. ejesi gelse, ejesi üçin ýörütü yer bar, çağasy üçin ýörütü bölek yer. Qaqasy gelse qaqasy üçin bölek yer şeýle. Bärde näme tälim berýäňizmi? Ýa-da tälim berýän toparlaryňyz barmy? Ýa-da Yaşlara da tälim berýän gruplarymyz var. Kiçi ýaşdan 4 ýaşdan 7 ýaşlar aralygynda tälimçiler var. Sportun gimnastika görnüşi tebe kiçi ýaşly çağlara gimnastika, şolara rast ýaşka köpürak etdirsen olam. Beden sağlygy has gowy ösýärde ýaşdan. Hemem şu judoň başlanyjy öwredýärler. 7 ýaşdan ýokarda tälimçilerimiz var. Özümizden mahimmämiz. Ana öwredýäs 10-njy klas aralygynda ýaşlara. Ondan olary da şu özüm beden sağlygy üçin istese sport yarışlara katnaşmak maksadı bilen taýýarlanmak istese ona adzelini seyredilýär. Ya şeýle özüne öz beden sağlygy üçin gerestese ona da adzelini trenerler amma trönüşkür maslahadan berip barýar. Bu adamdan soradım, sizden soramak ýatanşypdyr. Siz sport karýeraňyza dowam edýäňizmi ýa sizem tälimçilige geçdiňizmi ýa-da halkara ýaşlara gatnaşýaňyzmy ýene ýa goýdukmy sizem ýapdykmy karýerany? Men son kadar telekeçilikle meşgullanýan kan. Yani karýerany näme sport karýerasyny ýapdygyny şeýle. Benim işim ýaly işte göresesim ýa-da ýöne. Indi şertler ýa-da öwredýäňde. Ruhşanada şoň ýaly. Ýok, men Samba Federasyasına degişli çilin zborny komanda. Häzir men ýygyndy toparym agzasy. Ýene men karýeram ýapjaklar. Sen dowam etjek. Nesip bolsa. Endi bir ýaňrak bir sorajakdym. Mysal biz telewizorda görýäs. Ruhşanany, Ilyasy ýa-da Gulbadamy Türkmenistan prezidenti sylyk oşutdy. Endi men bärden seredýän tuwelime. İkinci nemede priyomda aldılar. O ikinci priyomda tuwelime sylyk aldylar, döwlet sylygyny aldy diýip. Biz ýaman aňsady bulanky diýäsden mysal. Şo çynarym aňsatmy şo? Taşına seresen aňsat ýaly, başda kıyın ýollara geçýän. Ýöne hakykatdan hem kynçylyk gatken sportda. Ýöne şu her kimiň öz şu maksady bar da, şu maksat boýunça sportda mysal üçin şu birinji ýer almak üçin, dünýä çempionu bolmak üçin, ýa Aziýa çempionu bolmak üçin maksat goýup türgünüşler geçirip başlanýar. Soň hökman onu näçe köp wagtlap tyrnak etmeli, türgünüş geçmeli. Bir näçe şolara kynçylyklar bolýar. Sen oturluň ýa bir gerek otursaň, oturluň diýenler bar. Olara da nerw taýdanam şolara kynçylyklar bolup bilýär. Emmi solgam bolmaly. Hemme taraplaryň güýçli bolmaly. Şolaň barynyn geçenden soň şol salatlara ýetýäňdir. Ýöne men diýeli Ilyas oturlu diýeli halkara berseşdi. Men telewizorda gördüm.
ne bayraklarını alınmadı. Türkmenistan'a gelen sonra İlyas köçede görsem men bir dafti manda gorçak bir hazır bir priyom workası ma bir dak bolayar mı kadiyem gorken ol yüreğim gerek atın kellesi yer yürek gerek İlyas on diýmek için. Ya İlyas onu hiç de etmezmi? Ya meňe maksadım özümem sorarlarmada ama özüme erkek diýen sorarlar ýalydy. Maksat Gücüm ha olur. güýjüme spordy o köçedäki gaharyňa ýa başgalaryň üçin näle şu esasy maksadım şu halkara ýaşlarynda ýer almak ýa-da Türkmenistan çempionatyna taýýarlanmak, Türkmenistan çempionatyna taýýarlanmak. O ýolda köçede adamlaryň bir-biriniň arasyna ulanmak maksat bilen türünüşgör geçenmek. Şuna bir zat eşitdim de, misal boksör bolsam köçede boks etmeliler ya ýene-de etmeliler. Bir şoňa düz bilmamışyl. Ýa-ni adaty raýatyň edýäni bilen sportsmeniň şol ýa-ni administrativ hukuk bozmany eden ýagdaýyna görjek jirmez has ýokor da sportsmeniň. Şoňa zat barmy? Öyle edil kanunna ol ýokdur ýani bize tälimçilerden sorarýar. Ýa-da bize kendi düşünýär. Türünüş geçen wagtymyz köçede bular ýa ulanjak bolman, mana birinji maksadymy sport, sportdan agzy berlik doganlyk üçin bolmaly. Şo mysal üçin da serwetlerde maksat şol bir-birimiz bilen dostlaşmak, mysal üçin Türkmenistanyň baýdan dünýä derejesinde gallarmak, hemme ýerleri tanatmak, onu agzy berlik. Birinji bilen sport dünýä tanadýar Türkmenistany. Ondan sport bilen telekeçiligim edip bolýar, başgalar da meňem tanalýan da. Şu dünýä ýüzüne tanalandan soň hemme adam edip bolýar. Esasy maksat dost sportun. Men biz aýdýarlar tälimçilerimiz sporty köçede ulanmaly, ýani kiçiligimizden sonra düşünýärler da. Ýani sportsmenler bilen bu işin adamlaryň o tapagy bolýar, ondan olar ulansalar bellerler. Ýani etipler. O agyr diýmezse boksör. Bar o güýçli bolup agyrda bir dada birini öldürip biler ýa bir ýerde biler. Güýçli bolýar da, sen oturganda geçip ýör, her gün etip ýör. Her güni ýa 2 saat, ýerden 2 saat öýlen edip böre ýa deňelen hakda professional sport ýa başga bolýar. Gülwadam senden soraýanda, sen dünýä çempionlugyny bilýärler. Gelýärler de. Gülwadam dawy bir priyom edeli ýa. Ni geldi, sen trenajöriňe geldi. Sen şonu näle özüň reagiýer edýän, näle jogap berýän şoňa adam? Yolda köçeden gelip bir priyom edel deyip gelenine priyom edip ýatmaýan oňlan birinji düşündirýän ýykylmak emelleri bar. Ilki başdan şol sporda gelende göreşe gelende ýykylmak emeli bar. Ilki başda şonu öwrenmeli. Al köşede gel göreşili ýakalaşyly olar bilen biz göreşmek. Ýalandan oturanam bolmaýarmy? Mysal, bilen o 3 sinen şerliýär zat ýa. Ýok, girem oturak ýa. Düşündirýän. Taýýarlanmaly. Sıraz göreşip bolmaýar. Ýykylmak emeli öwrenmeli. Ýa-da elinde öldürmek mümkin. Samboda onu ilkinji nawa samboda senip onu söwüşüm gatda ýykylmagy öwrenmek. Ýykylmak emeli bar. Esasy ýykylmagy öwrenmek birinji bilen. Ýykylmagy öwrenmedik ýagdaýymyzda näme bolýar? Uşanadan soraýyn. Ýykylmadygy öwrenmedik ýagdaýymyzda türgün elini çıkarıp ýa-da döwdirip bilýär. Sebebi ol nädip ýykylmasyny bilenok. Oňurga bilen baglanşykly zat bolup bilýärmi? Oňurga bilen baglanşykly. Sebebi kelle gaçyp kelle çamak. Arkasından bir ýer bilen. Umman çözmek dälle, gowranmagy ilkinji nawa. Birinji bilen şonu öwrenmeli. Bu näme ýalykanda, harby ýalykanda, ýalňyş bolmap harby türgünleşikde ilkinji nawa. Ýykylmagy ýa-da ýa-ni howp awaryň wagty özüňi näp halas etmegi gowragy ilkinji nawa öwrenmeli. Şimdi şu an sizden ilkinji geçýän şunu. Ýa-ni ilkinji ýykylmagy öwrenmek diýilýär. Ol türgünün durmaly hereketleri var. Ayagyny açyp, käbir emellerde ýapyp durmaly hereketi var. Durmagy, ýykylmagy öwrenmeli.
Son priyoma Emellere geçiyor. Kiçilikte geleğin altı. Kovat son Ondan son emellere geçip başlayan. Ona çende emel etmeyen. Zaten fundament. Emeller var. Yıkılmalı emel. emel, başka operasyonlar var. Ama ne bileyim şunu öğrenen son emele geçeceğim. Sıra gel görüş adı bilen görüş vakitmeydi. Gel birinci öğrenin emel. Inni köprenç var ha. El taşırır da diyecekler. Bizde de var. Sportsmenler köprenç. Bir şohrada uğruna. Bir sport uğruna. Yani metbuğda da çıkası gelmiyor. Yani gelip gazet jurnalistlerim reportaj alacak olsa birazcık kısınıp niye mi diyerken mi? İki söz cemlep der mi? Sizde var mı şunlarla? Bizde de var. Esasen Bolade. Gulu adam gelip turdiyse kameralar uçup aeroporttan karşılıyor. Doğru mu? Bolade ya da gelen son her kanal öyle interview alırsa yerlerde. Bär çekip iyam sen ya da ne çağırırlar bolade arasında şangalam. Dile çeperliğim yok. Spor bizde. Spordu bilen yöne dile çeperim değil ya. Başta var şey aslı kan gurlap bilmedim. Dile çeper deldim da. Şimdi diýendigine iki saat tırgınlış geçireydi deyip sonra beredi diýdim de. Ondan jurnalistden sonra onlar size ecri olup gelýär. Smart alada etmem gül adam bilbil ýatsayrayan. Yok o. Şimdi siz ikinci kariyer almayı öğrendiniz da bilýärmi? Alparçılığı, dile varlığı. Sizde oldu mu şoňa adatlaryny? Geldiňiz, ýadak geldiňiz, daşyrdy medal bilen geldin. Indi barıp ödinç aljak bolan bolýan, jurnalistler ýagdy aeroportda. Bira tolgunjundan, begenjiňden bir tarapdan o täsir edýär. Bir tarapdan şöyle gurlamak, wagt etmek sportsmenlere biraz kynrak edýär. O tarapma ýa-ni şu baýdan alýandan soň olaram go sora berseler, olara go jogap bermek. Bakiri begenlerçi ýagdaýa mak bile. Üçüncü ama köýten dağın howasyndan demaryp amderýan suwuny. Ha senden mi? Köýten dağ atylok da. Derýan howasyndan. Ýöne amderýanyň suwuny içip ulan çağajyklar da andy. O neme diýär, ýagşy diýär, grandyň suwuny içip ulan siz amderýan suwuny içip ulan çağajyklar. Köýtüniň arasy howasy sizin kirinizçe täsir etdimi? Şu sport kariyeriňizi sağdym bolup geçmekde, şu gazanan üstünlüklerinizde. Öýläsem soraýyn bolýar. Ýas köýtünde ýetişmediň bolsa. Sen çağırda başladın näme? Ne ýaşaşda başladın? Aşgabatda başladım. 12 ýaşynda başladym. Meni esasy karieram bärde Aşgabatda sport olimpiýaçylara taýýarlayan sport mekdebine başladım. Ha, sen internada girdin. Sport. Sen näýdi? Onu Gulu adam bilen Ruşana ýaly tozonly meýdanda ýetişmedin da sen. Arasy klas otorlaryny ýetişdiň da. Tozonly meýdanda da göreşýärdim. Menem setaý göreşýärdim. Anada tırgınlık edýärdik. Ýöne hasy boldy deri depkinne därler. Bäri gelene soň şu sport mektepde ýerden aşağı kwartyna tırgınlyk geçýärdik. Şimdi bir sorum var. Her ýeňizden açyk-açykdan eşdesim gelýär. Siz özüňizi durmuşuňuzda maksadyňyza ýetdim diýip hasap edýäňizmi? Ruşana senden başlaýar. Sport ýolundamy? Tapawdy ýok, ama öz öňde goýan arzularyň maksadyma ýetdim diýip hasap edýärmi? Köpsini etdim, ýene intikamda bar. Goýan maksatlarym, ýetirmedik maksatlarym. Bolýar. İlyas sen? Men kiçiligimdäki alanda ýa kiçilikde ulu arzular edýän ýöne şu derece ýeterliýim pikiremeden opda aslında. Şu derece şu ullar görýärdik, kiçi wagt ullar görüşlerini görýärdik. Mesela çempionlar torundan görsegem ýa olar üçin biz üçin ýa başgaça bolýar görnýärdi. Olar has güýçli. Indi geçip bitirmýär. Indi şu görýärdi, öňki wagtyna seredenne ýa bizim köp zal edip tersip ölme diýen. Ýöne näçe özüň güýçli bolsaňam şu ulrak derejelere ýetseňem ýene arzuňam köpelýär, gitdikçe etjek maksatlaryňam köpelip gidip barýar. Menem ýene näçe etmelem bolsa, öňe gitmeli bolsa gidesmeli.
Onda men doğru düşündüm da sen çağalyk arzuňa ýetipsiň. Geçiyorum gidipsiň. Ha. Indi täze arzulanma. Täze arzulanma gittikçe köpelýär, ýene. Adam onu durmuşda arzu yaşadı yani. Arzulan hiçem bu tarana gittikçe de köpelýär. Gülwadam sen? Men esasy kiçilikden arzum Olimpiya oýunlarynda medal gazanmaktym. Ýani gynançakda medal gazanyp bilmedim. Ýani geljekde indi maksadym, arzum geljekki ýaşlara şol özümde bar bolan tejribemi goşup geljekki ýaşlara kömek edesim gelýär. Şolar ýetsin, şolar Olimpiya oýunlarynda judo görüşi boýunça medal almany ýa utuk kazanmany şotaýdy. Ýeňmäni biziň baýdamyzy Ýaşmadan bir Tomsk Olimpiya oýunlaryny Gülwadama nesip etmedi. Ýony galan halkara burtopor oýunlary, burtopor ýarışlarda Aziýa we dünýä çempionatlaryna yer aldın sen. Başga ýarışlarda yer aldım. Ýöne esasy professional sportsmen de hemmemiň. Esasy professional sportsmenleriň arzuwy olimpiýa medal bolýardy. Yo, onu da ýöne galanlar hemme diýen arzulanma şükür etdim. Şöyle ýöne sağ bolsun Polina yüzümüzü güldürdü. Polina Guriyeva olimpiya medal getirdi. Onu senem öz häzirki arzuň şol geljek nesli olimpiya oýunlaryny medal gazanar ýaly. Geljekki ýaşlara arzuwdan elinde bolan tejribemi kömekleşesim gelýär. Maşaýyk halipadan ozmalymy? Hopman. Ýoksa kärdir Ýoksa kärdir. Inni sözümden şu ýerine jemleji sorag bilen bir ýüzlenesim gelýär. Siziň her biriňizden ýaşlara beriljek maksadyňyz, aýdyljak zatlaryňyzdan bir jümle, bir sözlem alaýsak. Ruşana Nurjowa men ýaşlara berjek maslahatym diňe sportda del özüň gowy gören kärini iň soňuna çenli goýan arzuwuna ýetmek. Arzu etmeli. Arzu edilenden soň maksat goýunýa. Şol arzuň soňuna çenli gidip maksatyna ýetmek, lezzetini görmek maslahat berýär. Köp sag bolun. İlyas Möminow Ýaşlara berjek maksadym ähli ýaşlar sport bilen meşgullansa gatga bolýar. Birinji bilen hökman şu professional sportda şu öz jan saglygy üçin bolsa-da sport bilen meşgullanmaklygy hemmesi de maslahat berýär. Geljekde özüniň beden saglygy üçin, ruh taýdan taýýarlanmak üçin hemme tarapdan sport bilen maslahat berýär ýaşlar. Köp sag bolun. Gülwadam Babamuradowa Ýaşlara men maslahatym enatalaryny dinlemek, özlerini arasy saklamak, sport bilen elbetde sport bilen meşgullanmak, geljekge maksat goýup diňe maksada tarap ogralmak, şoňa tejilmeli. Köp sag bolun. Sag. Umid edýär şu podcasty dinlejek ýaş uly ýaş kiçi herkim bundan doğru netije çıkarar, doğru netije gazanar diýip jemgyýetimizde şeýle maglumatlar paýlaşyp durmagyň öz berjek netijelerine miwelerini bizem garaşýas, bizem ulardy edýäs. Siziň bundan soňky durmuşyňyzda da üstünlikden ýaly bolmagyny arzu edýäs. Köp sag bolun. Bowlerde ýaşy.